Yurdumyzyň ýokary oky mekdepleriniň talipleriniň arasynda ýygyderlik häsiýetde geçirilýän sport bäsleşikleri ýokary netijelere wetenýär. Ýarışlar ustaatlaryň kemaligiliýanyny äşkar edýär. Özara duşuklardan ibarat bolýan ýarışlar her bir turganyň goýuny öwrenmeklige mümkinçilik berýär. Çekileşlik häsiýetine tapawutlanýan duşuklar talip turganlaryň barha kämilleşýäni äşkar edýär. Galakly oýunlar ýarışlara öz boşlugy bereg berýär. Sport bäsleşikleri talip turganlaryň tejribeleriniň ýokarlanýanyny görkezýär. Ustaatlaryň ynam ihlas bilen goşmagy beden tekbetler iýerlemekde möhümdir. Ustaatlyk artyrmakda öz boşlugy mekdebi öwrleýän ýarışlarda esasy wezipä ýokary netijelerge gadanmak bolup durýar. Her bir turganyň başlanygyny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäsleşikleri geljekki üstünlikleriň özenidir. Talipleriň arasynda gydykly duşuklar turganlaryň ýokary taýýarlygyny görkezýär. Sport bäsleşiklerine ýokary netijeleriň gadanylmagy aýratyn belläliklidir. Çünki bu ýagdaý halkary ýarışlaryna üstünligi öpüşýär.